Durgu täzelenen aky bolatly köpürli bazaryň işläp başlamagy öz olsa bayramçylyk sowadyny öwrüli. Halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üçin edilmegi, önüm bolşulugynyň ýolu goýulmagy we bayramçylyk günleriniň şatlykly pursatlary ösenmegi ugrunda izleri tagalla edýänler üçin şäher ýylantynyň gahrman arkadamyzy we arkadarly gahrman serdarymyzy alkyşlary belent ýaňynja. Bazarda satyjylar we aljylar üçin ähli amatly şertler döredilipdir. Onuň çäginde ýokary derejede enjamlaşdyrylan barrakhana, 280den gowra dükanlar, naharhanalar, sowudyjy ammarlar we başga da bir näçe ugurdaş desgalar hereket edýär. Munyň özü durmuş maksatly binalaryň gurulşyna häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede hemme taraplaryň esasy çemleşilýäniň nowatdaky beýanlary. Bu ýerde köp görnüşli azyk haritlaryň sowdasyny guramak üçin döredilen şertler häzirki zamanyň ýokary görkezjüsine dogry laýyk gelýär. Şeýlehem bazaryň şäherlerinde köp sanly sowda dükanlaryna möhüm orun berilipdir. Munyň özü bazarda harit bolşulugyny üpçedilmegi bilen bir hatarda sowdanyň medeniyetini ýokarlandyrmakda aýratyn ähmiýetlidir. Şany senäniň hormatyna ulanmagy berilen durky täzelenen bazarda fatwa çykarylan haritlaryň we azyk öýünleriň köp görnüşli bolmagy şäher ýylatynyň we onuň mehmanlarynyň bayramçylyk ruhuny belendi öterýär. Aýratynda bazarda halkymyzyň täze münasip garşylamaklar üçin zerur bolan haritlaryň durly görnüşleri hödürlenýär. Munyň özü ýurdumyzda hormatly prezidentimizin alyp barýan durmuş ugurly syýasatynyň uly başlary esenýäriniň nowatdaky beýany urly.